Kän ayallyk bolan aýdýan zady. Namaz okuýuty, edepli ayallyk bolan aýdýan zady. Näme diýe? Men adamym ki ejaze berýär diýe. Näme işgal bar men daşaryk şu duşuna çykjak. Adamym maňa ananýar diýe. Hatda adam şunu öýdýär. Men sana ananýan diýe. Azat diýe nä form gitip gelsen gelaga diýe. Sen wujdandan, imandan habarym ma diýe. Hiç kim men irtibat açmajagyň bilýän diýe. Bir. Ya bir ay diýe, ediliş soragdan. Men ýüregim pek diýe. Näme işgal bar diýe. Hoşuň meni hoş tip boljak, şik puş boljak. Yüzüm bütüýsletjek, saçym bütüýsletjek, gidip geljek. Näme işgal bar? Öz zindigim ödüme ki. Ya meselen bir tovar hassa qyzy oglanlardan. Ha bir kuştana taş çykypdyr da, bir kuştana qyl çykypdyr da, näme işgal bar? Müşkül ýok ki bu zatlaň. Näet gaýym tutýan? Ya ahyrkysy jamiany wer, birimi öwe düşüp barýar, birimi jamiä öwe düşüpdir. Öwe düşdi boljakmy hejap bilen. Mun gurrunde yan geçti. Şun jogaby, ey ayallyk Allah. Hakykatan siziň eşitmeliňiz. We bir eşitmeli içeriğimi de eşitdirmeden çürüp. Men şu ayallyk ollardan Hudaý üçin bir soragym bar. Bir oglan motory bar bolsa, ya maşiny bar bolsa, hey, wurdy sesi najur gaty bolsa motorynyň sesi gaz berenni. Najur bir şeypuri buğda bar bolsa. Gije saat 1-de 2-de hemmämiz keyf etip ýatyqaq oglan uşak içeriğimiz bilen. Ýaşuly wa, çağı wa, merid wa hemmesi keyf etip ýatyla diýeli. Emma bir jowan oglan najur motoryň sesi bilen, najur şeypuri buğu bilen kuçilere girip gaz berip buğuny görüp dursa, hop hemsaýyly ýortşyp çykýar. Baba näme habar, näetdir otyň? Bir de oğlanna näme diýe? Agam motory ölümünki, maşiny ölümünki, ene diýdimden ejaz alyp gaýtdym. Jan ogul hoş bolsaň bolýa, git buğuň bolsa wurbe diýdi. Ölüme da näme? Meger azady diými? Azady. Bar ýatda motoryň sesi bar ýa-me? O kulaňa guşy otur. Barmaňa tut kulaňa. Pamyk tut kulaňa. Men zindigimi näme işiň bar sen? Ha hoşuň gelýär şeýdip gezjek. Şol adama näme diýerler? Şu jowan oglana näme diýerler? Zalim diýerler. Hemmämiz aýdar şol. Ýanky dene anaň öz aýdar. Hijabry aýt etmeýän aýdar. Wagän zalimmişdiň diýer. İnsaniýetiň ýokmuşdyk diýer. Gijary hibeýle muzahymçylyk bolarmy diýer. Diýersem şini. Hop, inni bir öz ýank aýallyglara gezek galanna. Sen men rahat gezjek diýen, şu girip barşyň menen bilýänmi? Ne kadar jowan oglanlaryň, müňlerçe jowan oglanyň kalbynyň arameşleri sıfır barýan. Bu tada näme diýip özüňe gezek galanna inni bilmänşik bolmaly. Zulm edýärtiň halka. Musulmanlara zulm edýärtiň. Ýanky maturçynkydan zulmün kän. Maturçynky fakat şu gijem muzahym bolýar. Ayallyk ollaky düşünsille şu gurruna. Emma meni özüm hoşum gelýär. Adamym ejaze berdi, dogry bilen emmesi. Men kalbym saf, bir bilen irtibat açmarsyň dem. Hemmesi dogry. Gidip gelýänçäň ne kadar oglanlaryň arameşini behem wurdyň. Ey ayallygan, ne kadar jowan oglan iki 5 ýyl ber namaz okyp be, seni göreni bäri 2 ay ber namaz okyan akşamal. Hudaýa näme jogap berjek? Hudaý qasam näme günäh ki ýanky oglany we namaz ep beripdir, ýanky qyzy oglan diýen anakdy günäsi bar. Şon sebep bolanşa. Hatta ýanky zenany tawba etse de häzirde günäh geçilmeýär. Näme diýip? Şon o jowan oglan häzirde tawba eden akşam görensen. Seni göreni bäri 2 çay bäri nahar ýanak ýedilli. Ýedilli çay susy ýok, awulyk bolup duýup içgeti. Fakat seni göreni bäri, senin habaryň ýok, zat bilen işiň ýok, özüň men azat, men adamy ejaze berdi, hiç kime repti ýok diýip fakat gidip harid etip geldiň. Seni gören jowan oglan 2 ay bäri dogry iýip içmänmi? Kıyamatda jogap bermeli bolarsyň. Iýip içmedi ne kadar? Seni görenseň bar zenana sölen gurşdy, sen palany ýanyk gidip bilmeýärmi diýip, mun günäsinde boyun almaly bolarsyň. Seni göreni bäri ene dädesi bilen gurşuwaty. Men falany ýanyk aljak diýip ýa aýdýa, ýa da aýtmany gorkýa. Emma sen sebep boluň ene dädesi bilen 3 ay bäri gurşsyn, ýa da öýden gaçyp gitsin ýanky jowan musulman oglan. Muňa da sen sebep boldun. Sebep bolan Allah Taala muhabbeti kalbından çıksın.
Mene bir gyz gördüm, mene bir zenany gördüm. Şon görenim 3 ay ber namaz okuyamak. Hemmemizin kanymyň etýän soraky ahun nädelerden. Men öz ýanyma şad 100 nefer gelem bolmuşum aletçi.